başladıkmı? Bir. Men şu wagt düşünemok bir hilekdem şu wagt. Näme bir hili? Oturguçturýar işte atam. Düşünýärmi? Bilýän. Ana oturguç. Oturguç. Yok. Qydylja oturguç, qydylja. Düşündüm. Bilýän. Bilemmi mudam oturýan. Bilýän. Yok şol oturguç. Näme üçin? Alyp gitdi. Näme üçin? Näçe wagt gitdi barlam? Oturguçy. Bir hepde. Bir hepde. Näçe wagt berilýän? 6 ay. Şun. Onu bir zat berjekkem. Berjek goýa oturuşsuz bolmaz bilýän. Biri taýinlap goýdum sen. Sağ ol. Oturguçmuşy. Oturuş däl, oturup bolýar da beýlesine ursan. Öne bulama ağaçtan eken görýärmi? Şeýdi alyp baraýyn atam. On oýun näme o zaman? He? Yine bir bar gerek diýsen. Yok gerek ha. Yok. Munadyr ýene üstüne goýsaň bolmaýar. Raç boyun pesrak bolýar ýöne üstüne minip otursaň has. Sen çynyň bilen men şunu alyp baraýyn minni atam. Owa. He? Owa. Gülýän. Şeýdi salam ýakly. Ay yok. Ve bolmasa üstüne ýene birini goýsak şol normal bolar. Ay yok la atam. Gerçekten çynyň bilen aýdýam şu wagt. Şunun bilen näme men ağlaýan, men seriýosum diýip durun sana. Beyt neden aýdy? Kamera işläpdi atam menim gaharym getirme şu wagt. Näme gerek şu wagt? Bolýar da Murat näme? Gülýär ko. Ya bar tiýlap bilsiňmi şu? Bar tiýlap bilsiňmi? Gel özüň oturup görşünne o. Oturup gördaşynne gel. Men oturup gördüm ýani. Oturup gören bolsaň iýejem sen maňa götürlemeýän, düşünýäň he? Oturup görenden maňa götürleýän. Ey, şu gyzymasyn näme otyrkan? Bolýar, maňa ber, idine ber, getir. Getir. Näme? Kızım. He? Ay, ýuwuşrakyny ver da, o näme? Mine. Täbece. Koşunca oturursan. Ne seversin? Indi şunu alyp barýanmy? O ýöne. Bu näçe wagt diýip? Näçe wagt? Hiç adam diýemok, erti Murat molla pulunu taşlar diýip alyp gaýtdy. Onu öğretene. Allym ho inni. Topon ulan. Böyle. Başlayalım mı? Şad ýanzy şeher gerek. Başlayat mı? Salam mehriban bir de tomoşa edýän tomoşaçylar. Siz bilen türkmen klipleriniň bir aýyň dowamyna haýsy klip, haýsy orny alýanlygyny jemläp berýän top 10 gepleşigi. Elbette alyp barjy Murat Molla, Studio Ada Production. Поехали! Top 10'umuzun 10-njy ornundan başlaýar. Bu elbette 10'dan başlaýar. 11'de näme üçin başlaýar? Täze top 10. Biziň top 10'umuzy kim açýar? İlkinji DJ hem aýdymçy. DJ Bega. Mashup. Bu klibi ähli ýyllar diýen ýaly gatnaşdy. Owa. Onun nädip olaýdymy, nädip halamajak. Sebäbi biziň ýaşymyzdaky iň bir hit bolan aýdymlary bir aýdyma jemläp, öz aýdymlaryny DJ Bega bir maşapda ýerleşdirdi. İsafan. Gow tarapy bar şunun, men hat bu içinde şeýle bir biri gatnaşdy, şoň üçin begendim, bilýärmi? Şoň üçin Özüm üçinmi? Ýok. Özümden meter begenen biri bar içinde. Ba, kim aýa? Gaty begendim, gördüm ha. Klip gördüm, begendim. DJ Arsi. Klipde var. Köp bir, gaty gowurdum. Между прочим, DJ Arsi top ormada birlençi tapar geldi. Ýöne öz aýdym bilenden. Muňa beret. Ýöne girdi. Arsi. Gow povod şuwa. Çykma. Yapışkal. Sen 10 jorn. Men hayran galan. Ferhat ata mädir bana men abi dederna 10-njy orunda DJ Bega diýerna. Şonuna kep klip goýýany da. Arsin köprak ýerine goýaý da gaýraty. Gaýraty. Ona näme? 10-njy orunda. Arsin DJ Bega Masha. Tomaşa edin. Yüreğime yaratanlar, men neyleyin aydın adamlar. Mahım cani menden aldı. Onu oduna
kişilik tüyüm yanmasın menin içimde. Beni yakınına almadı, bana sevmeyi de koymadı. Yok mu yönümün peydası, bana seyredene gülmedi gülmedi. Sen ovadan, princess something ovadan. Ovadan, princess something. Top 10'umuzun 9. ornu. Himra Recep Fata, yani Fit Zülfiya bilen bilerlikte. Aslında Himra bir Fit etmeyeni küytek gidiptir hakikatten. Men onu neme dip aydamak ödüm edem gözle şayadı bollunat. Geçenen beyler bilen düştü bilen Fit. Onun önce yine de dinle Fit şurtları Fata yani bilelikte. No neyleyin mi? Zülfiya bilenem düşürdü, bilelikteki Fidi on adına da küysedi. Dik koyuptur, gödene getir. Evet küyten adına aydıma getirttirler. Ne? 9. orun. O Himra Recep, Zülfiya küysedi. Tomaş edin. Elimde erkim yok, sana aydık film o. Kalbimde yan yara, sen onu görün o. Canım bilen kuysedi yüreğim. Sen yaram bilsedin sevimi. Canım bilen kuysedi yüreğim. Sen yarım bilsedin sevimi. 8. orunna men pikir ettim şu aydın çıkanına şıla 1. orun alar dedim da. Şıla alar dedim. Elbette hakikaten hem sizin öz göwnüňizde de yaradı şulaydım men bilýän toşda. Geldim seni sonra yine bilemok sowa yalçyma tebe sensiz olmarın yeke. Awa men begenýän zadymma. Awa ýaş bağışlarımız görýän şey Jelilim hökman suratda topumda giri atan bilýänmi? Aydymyň ady Sen sebep? sen sebep ha? Inni şuna kim sebep 8. orun almagyna? Aydym gowy. Kim sebep inni şuna? Tomaşaçylar. Siz sebep. Şuň 8. oruna düşmegine. Şoň üçin ýene de siz köpräk görüp, köpräk like bassaňyz, ol Jelil ýene öňe saýlanmagy mümkin. Şonuň üçin hem häzirlikçe Jelil 8. oruna tomaşa edýär. Düşünmeler senin man. Gelinim seni sorap yine bilemok soğap bol sevmeme sebep. Men sensiz olmarın yekesere. Seni sorap yine bilemok soğap bol sevmeme sebep. Men sensiz olmarın yekesere. Mehran bir de tomaşa edýän tomaşaçylar biz top 10'umuzy dowam edýäs. Ýene bir ýerdek ýatla diýän biziň top 10'umuz diňe YouTube'daky öz kanalyna goýulan klibiň aşagynaky prosmotrlaryny hasaplandy. Şol ähli kanallar tapawdy, ähli saytlarda goýulsyn. Umuman ähli platformadaky prosmotrny, ähli platformadaky like'laryny hasaplap netije çykarýanlar. Şunu yaptıdatın geliyada. 7. orun bolsa. Hemme yiğitlerde bir soru gaynaýar şu. Şu ýygyň ýüreginde kim var? Jeren. Sen ýüreginde kim var? Ay. Aslında ol soňuna çellik klibi Jerenin 3. ornaly. Abuat kim var ýüreginde 7. orunna. Umuman soňuna çelli klip soňuna çelli görüş bilmedi, 1. oruna alyp bilmedi. Biziň şeýlelikde top 10'umuzdan çykdy. Ýöne kim var ýüreginde biziň täze top 10'umuzda 7. orun aldy. Ýöne bu klip häzir ýene de köp prosmotrlara, köp like'lara sebäp bolar. Sebäbi bu aydymy düzenler. Mekan kakay. Vaka Media Show. Klip çürünüm şak klip. Ol hökman suratda gowy klip, gowy iş bolaýmaly. Şonuň üçinem häzirlikçe Jeren Halnazarowa kim var ýüreginde? Barbyr aýtmadyň kim var ýüreginde. Bilermi men onu? Tomaşa edýäs, menem tomaşa etjek.
ayrılır ikimize de, ikimize de ayrılır ikimize de. Gülerme derle yanmani mana sevdi yanmıyor da madma oh madma yüreğimde derle yanmani mana sevdi yanmıyor da madma oh madma yüreğimde. Bir gün Selvi bilen Kuvanç ikisi tataşıptırlar. Kuvanç. Habib Music. Kuvanç şoň ady. İkisi tataşıptırlar. Onun gurrundan gurrun çıkıp top olmagada gurrun açıptırlar. Yankı Kuvanç Selvi edipdir. Näme top onuna birinci sen nälepdir bilenmi? Olam sen näme üçin sen nälepdir bilen? Yo sen näme üçin sen näl? Yo sen al bilen sen näme üçin sen näl? Şeydip olar top onu bagışlap näme üçin sen näleyip klip çıkartdyrlar ata. Ayna. Maňa beret bir Selvi, Habib siz birlenji top ona bagışlap çıkaran. Hayran galar. Top ona bagışlap aydın çıkan okdy. Birlenji siz çıkardyňar. Näme üçin sen näl? Ana şoň üçin hem siz altyncı orun aldyňar. Näme üçin? Men size zora gören. Näme üçin siz bir däl? İki bolup birleş, birinci orun näl? Dava yine de çıkarın. Birinci orun alýaňyz. Seni tuvaklayıcı var. Habib, näme üçin sen näl? Altıncı oruna. Tamaşa edýär. Yüreğe düştü bitmez tekmil. Näme üçin sen näl? Sevgim başladı beni koymelemi. Näme üçin sen näl? Sevgim başka yarattı gülmelemi. Suratlarını görüp yaptırmalı. Başka birine yüzük takmalı. Näme üçin sen näl? Sevgim ömür derdi çekmelimi. Top onumda dowam edýär. Inniki klipde kimin günäkärligi barada bir fenomeni bolupdyr da bu klipde. Onun ýa-da sen ýa-da men ýa-da oglan ýa-da gyý belli däller kimin günäkärligini çözülüş bilmän geçýärler şu klipde. Onun iki popa çem oýnaşýarlar popa çem oglany tulýar. Diýmek oglany tulsa oglan günäkär borda. Yo men doğru ayt. Men oglanlar gромко не обсуждайте, пожалуйста. Тысячи извинений. Men sizin tarapyňyzda. Yönü. Aydymda şeýle bir ýeri bar da, söýgüýümi ajatdyň diýe. Между прочим, ajan salyonen iýetine geljekmi? Ha? Az salyonu jogordy ýerdiň göre. Ajata, atravlenie bolýan. Ýa-da bolmasa sen men beýnimi ogurladyň diýe. Soruşdun, berýär, şol amana meselem öýdäkden men pul sorasam, berýär. Şonu ogurlap bolmada. On beýnisini ogurlap, ondan soň näde boldun? Kim günäkär diýip, kim günäkär diýmäň näme? Elbetde sen günäkär bolsun da. Qara şu klipde bir düşünmeçilik bar, doğru aýdyn. Belki siz şolan razborkaň çöp bilerdiňiz ýa-da. Ýa-da men ýa-da sen Mehri 5-nji orun. Tomaşa edeli. Aýdyňa çözülüşüňe. Sahibama virtüm, bolan soň sen akar. Ýa-da sen, ýa-da men, şadlygym ýa-da den. Ýa-da sen, ýa-da men, sevgimiz ýa-da den. Ýa-da men, ýa-da sen, şadlygym ýa-da den. Ýa-da men, ýa-da sen, sevgimiz adede. Atam, sen menden soňky wagt syr saklaýan ýaly. Açayınmı? Aç. Yok. Indi men sıra saklamak, suratlaram,
koyacak internete. Ya! Adat dönmem. Yes Peter. DJ Timur Orun. Söymedin mi? Koyma! Oynalyan kuyzayan çinzi Sen edip yaşayan mensin Söylemedim mi sen deyip koymadım mı Gözlerince ağladım mı Söyle Söylemedim mi sen deyip koymadım mı Gözlerince ağladım mı Söyle Top, yeah. No, everybody. Top on. Top on'umuzun 3. ornu. Everybody rumpampa! Amalia. 3. ornu. Amalia, между прочим, Brian devamını 4 klip birlikte çıkardı. Onun hem ilkinci Everybody Rum Pam Pafi 3. ornalli. Elbette tüytürükten kutlamak bilen bek can sağlık durmuştu. Uzak ömür sana ardulamak bilen top onun kardeşlerinin yani Agdibir kollektivinin adından bek can sağlık dileyat. Sonum neyme dalneşim Prasvitania Amalia Rum Pam Pa 3 orn. Tamaşa ediyor. Aydem olsa senem dans oyna. Everybody rum pam pa. Everybody rum pam pa. Everybody rum pam pa. From your money we love. Everybody rum pam pa. Everybody rum pam pa. Everybody rum pam pa. From your money we love. Şoku. Geçen safar men sen günahını geçtim. Bu safar sen men günahımı geç. Sen bu safar 2. ornada. Hava. Prosmotorun köp yönü yani sen öňräjikden koydun, onun ol birazcık öňkü prosmotorun bir ondan öňküden aýrýat da Brian kynalýar. Şonuň üçin 2. ornalynda. Şonuň üçin geç günahmy. Ünü näme senem bäri gelmem ýadadyn da. Onçyp arkayyn oturdy, saňa da azar bolmaýlydyk. Aw indi men mara saňa indi ýene oraya orun bersem mara sen staýda oturup ondan soň men gelmeli daýmasyň. Bir alyp barjaň ýerine oturup gidemeseň şol ýary neme karara geldim da. Между прочим, 2. orun 1. orundan gowdurdy. Tebäbi geçen tapar men 2. ýer aldym. Tähwetma geç günämi. Tamam şey. Yalvaryan geç günemi Geç günemi Geç günemi Duygulumu haladım Geç günemi Geç günemi Geç günemi Sana yalan söyledim Geç günemi Ra ta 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 ra ta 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 ta. Top onumuzun 1. ornu. Elbette kim? Menem bilemem. Doğruyum ayda atam ilmi dağlıda sen şeylemedin şu an sen ödün ay yok ha ben şu an aydan şu an kameranın. Hazır seret ne adım hazır şu diye şu kapıdan gelir dedi birinci orna alan ne. Hazır şu kapıdan gelir diye. Ne mi fikret oturmalı la göden men kapı seret oturmalı men ne şey. Oh. Salam. Durdu. Komda. Kutlu olsun da. Awa, nisip etsin da. Birinci aldın mı? Yo, inni kay var şerf ama atam var mı ben iyi. Ha sen birinci değil mi? Atam. Eyvallah. Qaraşmamız devam ediyor. Oh, Max. Dostcan. Sen uttun diye ayda. Nisip etsin dost. Nisip etsin. Görmeni geldim ben. Dur de. Yollaşıp var yani. Dur.
dur dengin şöyle mi? Ha? Ne oldu? Ne karış ben ne ettim? İyi ahir taptık birinci örneği. Meti, bizim top oynamadan yani sentyabr ayının yengisi. Maqsad kelmayam. Maqsad? Yo'q. Ava? Durding to'yi uğraşıp qo'lyapti, skit katta. Hadi ve tanıştırdım ana. Çay sakitdim. Sen birinci yer al. Yo'q. Boşa. Dekant to'y. Dik. Kim Allah birinci no? Esselam. Vay. Vay, geçiyor. Geçiverim. Geçiverim. Oh, geç. Benim bir de birinci aldınız da. Canlı o ne? Sen kaçar, sen aldın mı? Sen gayet, sen aldın mı? Ya iki ol bir aldın da. Gelin, gel, çöre geçin. Nisa bir vay min ya. Ana. Ana, siz ayttınız mı onu? Şey deydir ha, yine. Mehran bir de Tomas ediyen Tomasçılar. Bizim top oyunumuzun elbette birinci ornun eyeleri Söhbet Kasimov Gayo. Nisa bir vay min diyen aydınlar bilen, yani Mekan Kakayf'ın dörötmeginde şeyler mi? Ha. Mekan öldürödün doğru değil mi? Evet. Aslında birinci şu aydım kimin icayeti? Mekanın öldürecek mi? Mekanın ceydi. Aslında başını mekan bir icaya verdi bir de. Ondan sonra qarınlam näme? Tevşirleştirip, edip oğlandan maslahat alıp. Son için oğlanla ina yürüyte Roda Gül'ün adına şu gülü kabul edin. Hava gayet. Sana kabul etşe kozan bilen. Ablam sağırca. Sana kabul etşe. Netibesin oğlanla ina suyurdu size Tomaş ediyen öz muştoklon görüp otur. Şolara bir sağ olsun aytsanız onun dör ödenlere, klip edenlere arkayın şu an yüzden bilen. Hemme dinleyicilerimiz ahli estradamın dinleyicileri hemme Twitter'da sağ olsun aydiyan. Bizim işleyəs bolluğundan hava dörəcək sizin qoğunuza yaracaq zatları işləyəcək bolyas. Ahli dinleyicilerimize dinleyeniniz üçün, sizin el çarpışmalarınız üçün Twitter'dan köp sağ olun aydiyan. Yine de şular yaraq bir aydımlar dörəcək. Esip bolsa siz üçün size hödürlər. Hava. Klip kim etti? Klibi Şahzat Batırov düşürdü. Şahsat sana da sağ olsun. Esasen näme? Mekanzana ayratin sağ olsun aytsanız. Yok, mana o mekanzanın bärdi ul azabı var. Mekan Kakayf. O Mekan Kakayf'ın azabını ayratin hormat. Talandına da hormat. Mekanza. Zana sağ olun. Gayet senin birinci burada çıktık kalay seni burada diye. Benim ilkleymen çok sağ olsun ayden dinleyicilerime. Size sağ olun diyen silap çağırımızı. Ayrıca Mekan Kakayf hem şahsı Batır ve köp sağ olsun ayden. Şolağın zahmeti bolmadık olsa çeyle uluy işler bolmadı. Ava. Onu näme? Söhbetçan. Gaya. Size yine ki top oynamadığın inniki aylarına da şeyle birinci orunları alıp hakikaten hem şey bir bizim stüdyamızda görmek müyesser etsin. Canın sağ olsun. Şıları al hitlen iyi üzülmesin. Onu näme? Mehran bize Tomaş ediyen Tomaşçılar birinci orun Söhbet Kasimov Gayo ne zabывай меня diyecek. Не забывайте нас. Tomaş ediyen. Gitmesen kal burada, sen orada ben buralarda. Gitmesen kal burada, sen orada ben buralarda. Sen kal burada, sen orada ben buralarda. Gitmesen kal burada, güzelim ben unutma. Не забывай меня, слышишь? Дышу тобой одной, видишь? Убегу от тебя, убегу, но не могу без тебя, не могу. Не забывай меня, слышишь? Дышу тобой одной.
видишь, убегу от тебя, убегу. Не могу без тебя, не могу. Рядом с тобой я все забываю. Люблю тебя я, от любви к тебе я умираю. Не забывай меня. Gitmesen kal burada, sen orada ben buralarda. Gitmesen kal burada, sen orada ben buralarda. Sen kal burada, sen orada ben buralarda. Gitmesen kal burada, güzelim ben unutma. Yeah. Не лги опять, не хочу я понимать. Ты сумела все сломать. Насколько нежно ты танцуешь. Не любовь опять ты нарисуешь. Я тобой болею. Без тебя не дышать, не жить я не могу. Я тобой болею. Без тебя тоска, я просто мнею. Рядом с тобой я все забываю. Люблю тебя я, от любви к тебе я умираю. Не забывай меня. Gitmesen kal burada, sen orada ben buralarda. Gitmesen kal burada, sen orada ben buralarda. Sen kal burada, sen orada ben buralarda. Gitmesen kal burada, güzelim ben unutma. Yeah. Gitmesen kal burada, gitmesen kal burada. Sen orada ben